Bagyt kuşy seni gözläp ýörünmen. Bu dünýäň goýnuna ýazmyň gyşmyň ýa-da göze görünmeýän ýazgytmyň ertekide başa gonan guşmyň ýa. Bagyt kuşy göwnüňmi diýe gumana aslynda bir hakykatda bamyň sen. Ya özüňi urwa görüp hyýala ýa-da meniň gonaýymny ýörmüň sen. Bagyt kuşy seni gözläp ýörünmen. Käýerlerde gawat gelýär ýyzlaryň, bir asylly oglunlyň gyzgyn söýgüsi ýa mehirli garaýşymy gyzlaryň. Bagyt kuşy seni gözläp ýörünmen. Duşuşmaga ýyl görýämiň häli sen. Ýyla baksam oglunlykda galanny, öňe baksam ertelerde ýaly sen. Seniň bardyňa ýa ýokdugyňa käinanman durunmen. Haýsy bolanda ýöne barybir bagyt kuşy seni gözläp ýörünmen.